Dostlar, ähliňize salam. Siz bilen Aýna Zarf. Bugünkü videomuzda biz siz bilen täze Amerikan YouTube kanalyny açarys. Siz üçin, ýani sizin görmegiňiz üçin men şol kanala towfan onuň dowamyny her gün täze videolar goýup durjak. Şonlukda men towfan gününe näçe manat gazanaryn, hawa sizin özüňiz ýani göz ýetirersiniz ýaly. Görürsünüz ýaly men täze kanal açyp size görkezmek istedim. Videomda başladyk. Ýadyňyza düşýän bolsa geçen videomda aýdyp kommentaria ýazsaňyz, şol bir kommentaria, ýani konkursyň tutucusy bolar diýip. Edil şol geçenki videomuzdaky ýaly haşana kommentaria goýsaňyz, like bassaňyz hemde kanalyma agza bolsaňyz, onda konkursa gatnaşaňyz. Indiki videomuzda pul bayram utmana mümkinçiligi bar. Geçenki konkursumuzda Akmurat Töraýew ýani utdy. Sazda account dile adyňyz diýen ýerine kanalynyň adyny ýazarsyňyz dostlar. Men kanalynyň adyny ýazýan dostlar şu ýere. Siz hem özüňiz näme adyny ýazarsyňyz diýilse ýazarsyňyz. Ha dostlar, täze Gmail adresimiz taýar. Şu ýerde suratyny goýarys. Kanalymyzda goýjak suratymyzy. Men şu suraty goýmakçy. Soňra bolsa dostlar, şu ýerden täze açan kanalymyza girýäs. Indi bolsa dostlar, men häzir siz bilen birlikde video taýýarlar. Hemde şu videony kanalymyza ýüklärs. Şeýdip videolary alyp, başga awtorlaryň goýan videolaryny alyp özüňiz hem video ýasabilýäňiz. Ýani onu alyp gönümmeli tutuşlugyna goýsaňyz onu ol uje ýani sizin videoňyz däl, şonuň üçin onu monetizasiýa berilmeýär ýöne. Egerde siz alyp videony biraz ýükleşme etseňiz, ýani biraz zatlar goşsaňyz, ýa bir näçe videodan bir video ýasasaňyz, onu şo ýagdaýda size monetizasiýa berilýär. Dostlar, nähäse edin onu şu ýerde VN programy bar. Şu VN programydan men videolar taýýarlaýan. Nähä görüşimiz ýaly. Belki internetden, YouTube'dan alan videomuz şu. Sesini aýardyk. Onu näme dostlar seyredin, näýle bolupdyr videom. Men taýýarlan videom. Näýle bolany seyredelim. Telefonda taýýarladym dostlar şunu. Eskiden seslenmenin hemmesini özüm oydum dostlar. İnternette kendime seslenmenin nasıl koyacağız. Şolar videolardan günne bir saatyň içinde 2-3 tane taýýarlap bolýar. Esasy ýaltanmazlyk dostlar. Bir başlasaňyz emmede uğruna bolup gider. Dostlar, şunluk bilen şu videomyzy utarýarys. Indiki videolarymyza çenli hoş, sag bolun.